Taptı mine şu at iş yerine gelýän takla da taklasan. Sen mi şu men ärme süýkenýän? Dinle meni invalid tog. Şu äriň bara maşynyň açaryny, daçaň açaryny getirip gitsin, gaýdyp töwereginde görnämek. Maşyn, daça. Özüňe awar al tüzmat polis ýapýarsyň. Ol daça maşyn nerden çykdy, saglyk mı? Bulam sen ýaly hemme zat inanıp beren loğun berdi. Yürüdüm ben. Gidip baryandım gelerine. Duran Murmat nere var ya? Ay şuun oğlunlar bilen üýşeliň etdik kaçýar. Gimäne baryan. Giden ok içeri, sokulaya. O näl giden o? Ay men söz berdim oğullara barjakdyk. Näme uratmut diýinmi? Näme diýin? O hukman baraýmaly. Bolýany bir şertim mi? Ýöne şertli ýaşap görmeli oğlu. Bolýa näme şertim var? Awını nere gidecek olan? Hayır kafeye gidip oturacak bolýa. Her işten geliyor, tutcan. Öğünem için içelim. Olam diye işten geliyor mi? Ay yok ula borun, her gelir ha. Borun. Ay yok, ol men beytten borun atarıp taşlar. Sen yine öğü geçelim mi? Sen yine bir gedip öğü geçelsin. Benim oğluğa karışma. Düşündün mü? Ha, ne mi öğü? Näme? Hasan näse ýöreňe tutulaňda. Aklım elim men söğüttügen bir min çöram SMS ýadaýyn. Ýazyber arkaýyn näme soraşýan kodun zadyň bilýän arkaýyn ýazyş näme. Seň zadyň men zadym indi soraşsaň gatdy göralmaýan. Onda sağ bol. Men ýöredim, gelýänçem nahar taýin bolmasa, özüň bilýän näme boljagyny. Näme bolýar aýtsana? Yo, canım, aşakdan produktunu alıp gelip, öňkýäl özüm taýýarlar niçek bolýar. Tamam. Bereyim. Adara galiba, tamam. Şuna market. Toýuňa bar bilmedik aý birak asap. Ay çağırma bilmedim ha. Sam, ojagy da kenu. Meni öýrenmeýän brat kam ha? Oh, brat, biz näme hiç kili. Öýrenmelämi? Allah can, şunýal söýgül berdik. Azaçyk akıl beräý. Allah can, şular ýalap. Udun gyz berdim. Ýöne arman köp gürleýär. Maňa da halazyk sabır beräý. Amin. Allah can, azaçyk akıl ber, akıl ber. Amin. Allah can, gaçogodan söýgül berdim ýöne. Ýene bitçigini beräý. Afsan, bir mut geleýin. Salam, hoş geldiniz. Näme zakaz etdiňiz? Göräýin. Ewa. Sabah. Täze afsan top girdingmi? Näme çaýly galýan onda? Kom salam. Ay özüme etdim. Sen aýdyp oturmaýyn. Dogry. Bardım doňjum. Şuna, ben kartımdan 10 man pul çekilip dur, näme etdim şo pulu? Dersnal. Oy ne demek, näme etdim diýen. Näme diýen düşünmedim. 10 mandan kelläň işem, daýsyndan bolýam diýen. Eşdeme okap şey şu wagt seňsesini. Alo. Näme üçin allyň 10 mantlap daýsyn diýen? Sesin kesile eşdeme ok gel seni oturup görüştäýdi. Bolýar. Sen geçen ay PlayStation oyunlarını açmak oldun. Näme? Sen geçen ay PlayStation oyunlarını ne açamana sordun. Eşdeme ok näme diýen? Görýärmiňişden ok keni. Ýüştaýdy, eşdilen okda. Gördüň däl? Doğrudanam şutaýdy. Bir eşdilen o. Kırmasyn diýdim, kırmasyn alyp berdim. Telewizor diýdim. Lokan telewizor alyp berdim. Ütük diýdim. Ütügem alyp berdim.
telefonum alıp berdim. Men telefonum var berdi, men telefonum. Yürü. 10.000, 5.000, 3.000 manat aylyk alýan işgäre premiýa berilenler. O işlerin üçin premiýa sana 3.000 manat. Malades. 3.000 manat. Başyk 5.000 manat orta adamlar şuna. Atışmadı kelin. Önem diýdiň bäk gelen. O işledin. Premiýa sana 1.500 manat. Başyk mene 2.000 manat borum koýdum men. Ýa 1.500 taşda gülýär taza bol. Evet. Chips markany. Aa, chips ýan. O işlerin üçin premiýa sana 1.000 manat. Saja ol başyk taňar ýaltasyň diýilňa. Ýöne men wara başyk premiýa geregim derle, men öz aýlymy özüm alyp görmän başyk. Sen wara goýsa kabinete çaýja, aşaly kofeja, aşaly şokoladja, aşaly goý. Men öz günüm görýän men başyk. Arkym bolsam men. Men şoň üçin çağırdım, başyk göre berenmi? Bolýa, bor başyk, sag ol. Tamam işle. Ağay, durmuşa çıkacak olsam yaman kıyın ekenli ağay. O insanıma 300 milyon etsem ha. Qadalan boynuma 50'ligimi taksam, elime de 30'ligimi taksam, son komplekt kula halka yüzük saat taksam ha. Onun matalarım düşünükli, himmedat yazılıptır. Ne? Bukça dedim öyle. Vay, bana esası kasmetika verin bana. Vah, merdan. Sen ilmi dama şey diyen de merdan nenay. Alo, merdan qowmi. Pullan mara 50 milyon ayırtacak ol. Pirzat ettiniz de bukcama yanımana batlama pulitan oğunlu men. Biş. Ma kasmetka örek merdan gepin tümmök gör. Arsaram ok men sana. Şu pulun üstüne 50 milyon çıkmış men kasmetka alman atacak ol ya men. Yo men sen diyen ya atacak hemen o golden osva diye Moskova sonundan duşan atacak men. Düşündün mü? Bor merdan sağ ol 50 milyon getirip git. Девушка, salam. Salam. Indi seret men domsa çıkacak qoýanma he. Onu var birden ýa uzun tanım sana otur kamera. Bukjanda kosmetikam yetmeýän ekene. Men onu pastiýan sizin zatlaň bolan ýa. Maňa bukja baýrat berey. Bolýa yer. Девушка seredin. Siz bukja aljak bolýan barsaňyz 3-4 türlü tanalkada almaly bolýaňyz. Howa ýa merdana aýtdym men 50 milyony iýerdim. Şoňa düşerýärler istemem ýa. Bolla 50 milyon adrak bolýar ýa amatlap bilen gatlanmaz. Bolla qılym bilýän şoň üçin gelimle galan juwala. Девушка, мен спре ýanam sepilýän. Приятный фильтр üstünden. Aqlym şeýin çörege demde da bara, üstünde ýalpylap tutur bu da he. Kaptanda oturanlara mara, agy niden alın dip soradarym qagy. Hawa muzyň ýene bir gedek aşyk bolar sana. Vay. Bolla aqlym anna. Девушка, gözüň ulaqanja kenaryn tügeleme galamda çalýansyň ha. Hawa aqlym diýjek boldur. Ak çalýan gara. Ikisine çalýan aql. Men. Qoýdygyny aqlym şu ak galamy çalsam mara, o türkan şolay makyajda xyalap bolar bu gözüm. Hawa ondan betdelýän. Wow. Alam gara. Vay. Bolla naxadı. Adam bilen kıstoy kadar. Şeýlemi? Aqan ok hadi. Yok aqana ullananlar bilýänler. Bolla canım allym. Pama çalma gowarýaňyz aýtjan. Gaty gowarýan ýöne men bir aladamma. Men aladam häzir men gara ýaşynmaly bolýan dogurdam täzece gelin. Ondan sonra men öýmeme pamada ýok ýa. Ýokma diýen pamada gerek canım. Onu ýokma diýerler galyş sintlerden ala. O çalmışsın ähilek aqlym. Böyle çalaja çalmaly gaty çalmaly basyp. Onu ýene bir şeýle çalýan ýa-da barmaňy degirip çalýan eliň bilen şeýdip. Vay bolaýdy dagy öýdüm. Edem gowdurýa ene seretmen şundyn çalym da elimde duran nerse aýyrlanak suwa saksaňa aýyrlanak. Tuğulma erkime sen ýaly işgal nesip etsin. Hawa sağ ol. Sen bolsa men hokman alır. Bu sebäbi gelmeýdilere iň gerek pamadaryň biri. Dadan jaýyrlýarmy? Ay howa da arasynda jaýrylýar da. Onu şap pamadan çalýan naky. Vay buna gowjudyny kiçijek.
Hawa mini. Ödem bana fruktovisler ama he. Hawa tagamly dodaňy diýişýän barsaň şu kagbutta şoň iyi oturan ýalak bolýan şonu. Ağay şu golden nose hemme da edip berýär däri. Şu bir gelip alsaň bolýar da. Todaňda hamydan köýtjen. Ho aklym öňalmlagy onu bara mirdan bilen bara fewşen wagtym bilen pamada. Riyadi börenýän diýänse durra çykýanmy? Tuwam bile de Hudaýa türküm. Yollaşım bilen bir aylanmana da etmene giden de bara. Maňa bir ýal pillap durýan pamada gerek de bluz gibi. On öde miňiljek çalınsam gowur ya. Vay tirdeme gaşayn söýýär pamada aklym. Agzirem mağymın. Zirli celatlıca. Men müň bilen türkän şoray makyaj ederim canım. Bulanlaň bary köp bak durýam ka. Howa durýan. Vay gatdygyjy kün gysýes jödüm. Allym. SPF gasan maşan. Ağzını şu köp zada günden horayagy. Saglyga da peýdalygy. Ýönde de dermatologik tarapyndan kesgitlenen nip durgy şu maýa kratlaňyl wadagy. Hedir men mera jaňa mera. Mera kımı Şu mirdan mirta aklım miş yekemerim madırta. Alo, Meri. Bolýagy boşmat agarsana. Sana ýanymda adam mawak bi. Allym men aljak zatlamy pulny ber. Ýok, haýsy bilen men galam pullanalay. Ber bol. Biş. Mirdan. Sen ýene gaçjak bolma Mirdan. Ölýän seni. Bol gel bol karışyan. Коробка неме? Балон май? PUBG так сковородка. Näme daftaryň? Köne daftaryň ýanyna. Näme daftar brat? Hindistana 90 etme onu. Näme etken etme o? Japonsk malmy? Sakla. Maňaýda näme? Kirledäki näme? Anime seni keyfim yaptı, baytılar, aşkavana geliver gözün açılar. İnne versetme o brat. Bol ya. Japonski, yaman betekin. Keşin neydi?